Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayettiler: "İza ekele ahadukum felyakul bi yeminihi." Vakti kesilen biriniz taamı ise sağ el bilen yesin dediler. Ve izâ şeribe felyeşrib bi yemini. Vakti ki işte besbayet içtin sağ el bilen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes radıyallahu anhu'a edep verdiler. Maydacık oğlana, yaş oğlana küçüklükten edep öğretmeleken, sünnetleri öğretmeleken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına Hazreti Enes'e 10 yaşında pillasında Hazreti Enes 10 yaşında Peygamberimiz huzuruna getirdiler. Ya Resulullah, mana şu oğlan size hadım men taraftan kabul edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ta dünyadan ruhsat bulunca Peygamberimize Hazreti Enes radıyallahu anh hizmet ettiler, duasını aldılar. Peygamber aleyhisselam Hazreti Enes'in hakkında dua verdiler ki ey Allah şu oğlanın ömrünü uzak et, rızkı rozun bol et, mal evlatlarına bereket verdi. Şol cihetle Hazreti Enes ahirin vefat eden sahabalardan 120 evladın aktık, çuğluk, yuğuluk, qoğuluk şidatlar görüp bir öz beylinden yayran şahsiyetlerin 120 bolandan soň dünyadan giden eken. Ahirin vefat eden sahabalardan. Ana şu sahaba Peygamberimiz Hazreti Enes'e ayttılar. Ey oğlan dediler. Edep verdiler nanimekte. Kul bismillah. Allah'ın adı bilen iyi dediler. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ve ala bereketle. Bismillah devi. Sonra ayetler kul biyeminik. Sağelin bileli. Kul mimma yelik. Öz öňünden iyi dediler. İşte talim ettiler. Hazreti Enes'e Peygamberimiz ne dediler? Kul bismillah. İgin Allah'ın adı bilen. Bismillah ve ala bereketillah devi dediler. Bir edep. Taamiyen pillasında bismillah devi meleken. Son ayetler ki kul biyeminik. Sağelin bilen iyi dediler. İkinci edep taamiyende sağel bilen. Üçüncü edep kul mimma yelik. İgin öz okula yerden. Çanakta falav yanak çorba yana şöyle zatlar olsa onda her kim öz öňünden iýsin diýipdir. Eger miwe bolsa çanakta erik diýen ýani şeftal diýen şöyle zatlar bar 4-5 nefer ortaly ýesin. O pillasynda näden saýlap ýeseňem onda gaýsa eşkal bolmuyor. Amma lekin her kim öz öňünden ileri yanak taam bar, meselen falaw diýil. O pillasynda sen edep sülekin öz öňünden başga adamyň öňünden şöyle alıp ýetgaýsaň da ona teklip bolar, hijalat bolar. Her adamyň özünde bir hislet we tabiat bolýar. Soň bir adam öňünden barıp hazırak taam alyp gaýtdyň. Soň oň beti gelip imanyny goýsa da goýup ber. Beşimar hikmetler ki var hadiste aýdylan geplerde. Şol jahatdan taam ýemekde edep näme eken? Awwal bismillah diýip ýemeleken. İkinji edep sağel bilen ýemeleken. Üçüncü edep ödöňden ýemeleken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bir adam, Müslim Şerif'in rivayeti, fikir edin tulaba ikram. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir adam çepel bilen ýyp oturýar. Nany çepel bilen. Peygamberimiz aýtdylar kul bi yeminik. Sağelin bilen. Ol adam aýtdy la estati'u. Men sağ bilen ýyp bilim ýok diýdi. Peygamber aleyhisselam aýtdy sen ýyp bilmeýärsiň sen diýdi. Ve her eldir eden sen ýyp bilmeýärsiň. Fema mena'ahu illa al-kibru. Hadiste öyle qaytarmadı o adam eger kibir. Peygamberimiz ona sağelin bilen iyi diýse aýtdy men sağel bilen ýyp bilemýok diýdi. Kibirlik edip aýtdy. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın keramatları şu taýda zahir boldy, gaýdyp ol adam sağelini agzyna göterip bilmedi. Ondan soň özüniň biedeplik edenne pişman boldy. Ey Allah'ın peygamberinden afw edin. Peygamberimizden afw talap etdi. Şu wagtda derewki zamanda köp musulman doganlarmy şu adaplardan, şu sünnetlerden bexabar. Taamam ýep oturýar, çaý çempile çepel bilen katan tutup içip oturýarlar. Aýsam bolsa kata ýağ bolamasyn diýip. Ol ýağ garnyňdan barýar, ol agazdan ötüp gidip garnyňdan barýar ýağ. Agazyň ýağ bolanyny hoşlaýasyň. Emma çepel ýağ bolsa bir bolup gitsin, kata ýağ bolsa bolup gitsin. Kasa ýağ bolamasyn diýip çepel bilen çaý içip oturýarlar. Ondan soň ýağ bolsa, kasa ýağ bolsa onu ýuwsam bolýar. Emma şu jahatdan adab-ı sünneti riayet etmelik. Bu wagt ummatyň içinde sünnetleriň ähmiýetleri köp kemelen. Sağeliniz bilen çaý içiň diýsen aýtjak,
Nani otyplek onda käse yağ bolacak. Ağız yağ boluyor. Yağıldaki iyosun ağıldan ötüp karnına varıyor. On perwayinden amma lekin bir sünnet eda etjek pillangda şeytan akıl boluyor. Käse yağ bolamasın. Naşo jatını bilaq qoň. Taamiyen pillangda sagalın masruf taam bolsa çepelin bile çay içmelde şo pillan çayı hem sagal içmeli. Bir adamın özü 10 rupiya kisesinden yitasa kança talaş etdi. Qaysi yerde goýdum ka, otayda goýdum ka, butayda goýdum ka. Dünýäwi zatda 10 rupiyany aktaryp her kiseni el urup görýärsiň. Ýene kaçan adam ka, nide ka diýip. Bu 10 rupiyanyň ähmiýetini görün dünýä babadan. Bir adam kisesinde goýan bolsa, tapmasa kança aktaryp goýýar. Amma lekin bu kança sünnetler terik bolup ýaty. Merdem taamiyen pillasynda adaba sünnetler ayet eder ýok, munyň ferwaýyndan dal. Mescide giren pillaki adab-ı sünnetlerin ferwaýyndan dal. Mescidden çykan pillaki adab-ı sünnetin ferwaýlaryndan da sünnetim. Bunun özünde bereketler var. Şol jatda baýat musulmanlar taamiyen pillaki sünnetlerine eda etse, taam ip bolandan soň sünnetler eda etse. Şeýerde berilen taam ip bolandan soň sünnet bar. Taam ip bolandan soň duasy bar. Elhamdülillahillezî et'amana we sakana we ja'alana muslimin. Elhamdülillahillezî hamd bolsun Allah'a o şekilde Allah ki et'amana bizleri iyidirdi. Ve sakana bizleri içirdi. Ve cealena muslimin bizleri musulman aylandırdı. Taamı iyi bolanın yani hamd etmelidir. Ama lekin bu duanı var ha. Her bir adam özün naniydik mi özün okuymalı. Mollama okuyup verdi oturdun uyunuzda mollamam neyden tapacak. Şu vaqt musulmanlar var molla okuyup verir deyip şunu arkayından. Kim arkayın molla okuyup verir deyip şunu arkayın. Bir adam üyünde mollaga neyden tapacak. Şol jatly her kim şu duasını, taamyň duasını özüne atlaq goýmaly. Ähli owlatlaryna da aýtmaly ki taamyň duasını her birekler infiradi tarykda ýeke-ýeke okuymaly.